Nesip edenden bu gün Gülzeminde. Sag bol. Nähili gyzyk toýlaryň birini. Momentlerini hökman paýlaşypdyrys. Täze prçaska. Täze prçaska bilen. Sag bol dost. Han. Sag bol. Sag bol. Mekan ata halk aýdymlaryň şular ýaly inçe ýollaryny bilen üçin dünýä ýüzüniň aýdymyny ýerine ýetirip bilýär. Aýdymçylara etjek wesýedim ilki bilen türkmen halk aýdymlaryndan başlasynlar. Mähriban dostlar bu gün üçünji aprel biz welaýata toýa barýas sagadymyzam bir sagaman baraly. Anynda sagaman baraly. Nirä barýanymyz wideoň soňunda nesip bolsa. Ýöredik biz ýolda. Diske ýapsana ýokaryk uçýaň how. Al agaýyn sagaman bar. Nirä barýaň agaýyn? Aýdamzok. Mähriban dostlar, Gurbaş Ataýew almana barýas. Gurbaş Ataýewiň öýüniň salgysy gaty çylşyrymly. Özi bir tapýamyka öýüni? Ana bagşymam dur bärde. Eý ýaman ýigrenýäňizmi? Adresiňi tapmasak näme? Bagşyma degmäňä. Bagşyma degen maňa gerek däldir. Pikirlenme al özüm töleýän. Ýola ýoldaş dograma-da alalymy? Balkana bardym toý toýlandy Jan ýalak dostum öýlendi Balkana bardym toý toýlandy Jan ýalak dostum öýlendi Gyzlar görüp başym aýlandy Owadan olar aý aý. Biziň maşynymyzda hemme hyzmat bar. Teşne-de ýanymyzda. Wideo düşdi ýa waka açyp ber diýdim a yska. Ha boldy. Bagşy waka näme mantafon diňlemelimi yska bagşylar bara gülýär. Diýipdiň ýaş aýlap gara gözüňe. Abi. Ow. Arçmanmaý bäri? Hawa, Ahmet Damdam bagşymyň obasy-da. Ahmet Orazgulyýew. Ahmet Tapyl ýagşy ýigidiň ady köp diýer. Meniň üçin bagrymda bir daş Gitme diýmek üçin alajym ýokdy. Bolduň aý gyz indi özge ýigide ýar. Bar bilemok bagyşla Aglama dünýäm aglama. Alisa, gde w Balkanabade samyý krutoý restoran? Bilenok-a. Yo dogry gepleň. Men ters takasdym. Bu dostam dieta başladyk saglykly horlandyrjak bolýan kilesini azaltjak bolýas horlandyrjak bolýas diýmäli borş iýýär seret. Borş iýýäs saglykly nahar borş maslahat berýän. Iýäý how. Men hiç zat iýemok diňe çaý içýän. Indi ikinji sorag şeýle. Ikinji sorag şeýle. Käbir aýalla gysga bolýar, käbir aýalla uzyn bolýar, zenanlar käbir durmuşa çykmadyk zenanlarda uzyn bolýar, käbirinde gysga bolýar. Emma şol durmuşa çykansoň şo zat uzalybam bilýär, gysgalybam bilýär. Oň uzalyp gysgalmagam erkek adama bagly. Näme? Ine, ine neme? Aýt, aýt. Saç. Näme saçyňdan çekýäň durmuşa çykansoň? Saç däl, saç däl. Saç däl, kim bilýär? Dyrnak. Dil agam bulaňky tagam gysga däl. Dyrnak diýende dyrnak. Tagam erkek adamyň dilinden aýal maşgalaň dili iki metr uzyn diýip hasaplanýar. Aha, kim bilýär? Durmuşa çykmanka şo zat belki gysga-da bolup biler, uzynam bolup biler. Emma durmuşa çykansoň şo zat uzalybam bilýär, gysgalybam bilýär. Dyrnakmy? Dyrnak gelneje durmuşa çykmaka bulaň 90 prosentiňka uzyn. A durmuşa çykansoňam ol özüne göwni ýetýän-ä uzyn saklaýar. Hawa, ýok, basylýanam gysgaltýar. Wapşe düýbünden aýyrýanam bar. Indi ýok, dyrnak däl gelneje, dyrnak däl. Dyrnak däl. Kim bilýär? Şo zat hökman bolýar şo durmuşynda. Kim bilýär, bir elini galdyryp aýtsa şu soragyň jogabyny. Durmuşa çykansoň uzalybam bilýär, gysgalybam bilýär. Ömür Ýok, ömür-ä dogry siz gy ol durmuşa çykansoň äriňkini-ä gysgaldýaňyz. Tak, uzalýan zad-a däl, är neresseňki, ýöne Kirpik ýok bolsa näme etmeli? Oturtmaly diýýär. Ýok. Aha. Paskaska, azajyk paskaska deň. Wapşe adamyň bir endamyna degişli zada däl ol. Indi mundan beter näl paskaska deň. Awa, adamyň synasyna degişli zat däl, hiç hili. Ha, kim diýýär? Öýme, wah, gelnejejan, öýme däl, öýme däl. Bilýäňizmi, kim bilse şu şuny bilse göni on gün pidžorda gidýär, Awazada on günläp dynç alýar. Ýerki gaty, näme pul, pul barmy? Näme bar? Aýt agam. Pul uzalma bilýär gysga. Ýok, pul agam bir öýlenýäň-ä, kartyňam gidýär, sartyňam gidýär. Hemme zat gidýär, jübüde-de zat ýok, boş. Öýlenmäkä ana boýunlar otyr, öýlenmäkäm gidip otyr diýýär. Öýlenmäkäň sürüp gidýär. Aýt, hä agam näme? Kim bilýär, bilmedim hiç kim. Böyle bilmedik bolsak geçýäs bu soragy. Gyzyklymy?